Я принимаю участие в международном челлендже Навальный Абаев. Стих «Haqiqiy yo'l». Yaşayışın manisi zahmette, boş gezme, iş et, yol taparsın. Her adamca derin kılmattır, edenin bilen sen tanalarsın. Bilim nurdur, yürekte yanar, yol görkezyer, kara geçidi, kim okayar, ol ösür, yaktı gelecek onun izinde. Söýgü bilen bak dünyana, ahır bilen iş etme hiç, sabır bilen yeňilýän kynlyk, ýagşylyk et. Unutma hiç. Yalan söz iki yüzlü dost, insan ruhunu çöktürýär. Doğru söz yüreğin aynası, ol seni nur bilen bezer. Gözlük et, hakikaty tap. Yaşayışın manisini bil. Yürek bilen fikir etsen, ýagşylygyň ýolun iňdil. Abay aýdýar, adam bol, yalan zalymlyklardan kaç. Bilim, sabır, söýgü bilen insanyň yüregini aç. Yaňy başla, korkma yoldan, her adımda öğüt algan, kynçylyk mulim, sadyk, ol öwredýär, güç berýär can. Bir gün geler, zahmet pişer, miwe berer, yürek gülşer, kim hak yolun tanap biler, şol insan hakyky işler. Şeýdip ýaşar akyl bilen, hakikat ýoly ruhy bilen, Abay sözü ýakdy yol, insan kalbi şol yol bilen. Спасибо за внимание.